Türkmen'in içinde şeyler var, gep burunları var. Ay bizi Orsuzlar ne etti, on etti, mın etti, bizi basıvallıydı. Ey, Orsuzlar seni basıvallan olsa, sen özün oňarmaýan bolsaň, oňa Ors günäkär mi, Türkmen günäkär? Ey, bir zädek bir özüňiz günäkärläýiňo. Hemme yurt bölüşükler olanla dünya ýüzünde uruş gidip bölünüşik olanla. Sen Türkmenliň öz etini özü ýa-da birek bilen uçta. Bolýa gökde purşun alaly. Gökde purşunna. Näme üçin birleşmendirler? Marlylar gelipdir. O Balkanlylar bilen gelip kömek etmendirler. Marlylar gelip bir aýaly gyzyň heleýiň dawasyny edip söwüşip öz aralaryny goklaşyp izine gidýärler gelip. Näme sebäpden? O Orslar gelenler, Ruslar gelenler olaň atyna, ýenesine, iýjegini, işjegini hemme zadyna seredip ýanlaryna geçen ýygan türkmen näme? Ony nire gaçkyjak bolýan hakykatdan. Eger kelleňizde goýup sygyz Ruslary. Bolýa, Ruslar geçmiş bilen ýaşama haw. Bolýa Orset meselesini goýun kelleňizden çykaryň haw. Geçmişden geli ýygyňyza dolanyň ha. Şu wagt näme diýip oturýarlar, sen şonu pikirlensene. Şonu şu wagtyny biram ertiriň pikirlenip bilmeýäniň üçin bizim şuňymyz, ertirimiz belli däl we ýok. Sen o geçmişte atwa bolan näme diýip, ey bir beýniň çykaraýo boş zatlary. Ol bir tarih geçmiş, o wagt nämeler bolup geçipdir, nähili ýagdaýlar bolup geçipdir bilen gowa sen o. Bilmeýän adam hakynda näme üçin dawa etdiň? O biriň daýyna etdiň. Ruslar gelip galyň, ýa-ni gelin alanda galyň geçirýär, halat geçirýär. Şonu bize Ruslar getirdi diýär. Utanma moldaşymdan agamara. Ullokan adam. Bir Ors milletine bir ýigrençdirek bolup propaganda, boş propaganda ýapjak diýip bara. Öz awraýyň açyrýan agamdan ol türkmeniň bir adat gelenegi howlo, öňden gelýänler däp destura howlo. Onu Orslar gadagan etdi how. Türkmen ýaşulamy aglaýan eken how. Why men gyzym nädip geçirdim, näme bilen. Maňa plança ber, plan alyp ber, goýun alyp ber, maşyna alyp ber diýip aglaýan erkek adamlar bar eken how. Utanma nädip bip bilen daýagamatlar. Utanaýyň o. Ors gelmäk, sen gülýala kakputda bara. Dünýädiň, ýurtdyň, döwletdiň de Ors gelip bekdi seni. Sen çölle çägaň üstüne çık meýdana diýip üstüne gömüp garaýyň üstüne içinde ýaşap, hemme zadyň şo taýyp beren millete haw sen o birek bilen urşup tire taýpa. Dogon bol. O tire taýpa diýmek üç ýoşuk däl haw. Bir adamyň or dogon kan, bu çagaskan dogon kan bolsa, soň burjaga bolsa şol bir taýpa bolýar, tire bolýar. Şolar şeýle birek bilen urşup gany güçlük bolup gedene, başga kişi, başga ýerden duşmana gerek bolmady haw. Şonu aklyňa sokaýyň o. Kaçan türkmen özüne orup duraýdy. Magtumlaman ala geç gitdi. Şu adam orduň özüňi magtumlanan her ýedi ýüzeleşdi. Özüň oňardyň magtumly oňar bildiň diýip ýazmandyr, oňarmadyň diýip ýazdyr. Türkmen. Magtumly atamyz oňarmady türkmen özüni diýipdir. Iň soňunda sözlerini aýdýar. Magtumly artyk seni diňleýän ýok. Seniň hem halyňdan habar alan ýok diýär. Magtumly atamyz. Şonu ýaly bir boş milletler biz ata-babamyz bar. Boş gürlemän goýaýlyň o. Himmäň makylly bir. Goýaý, goý. Kelläňden çykar geçen tarihi rahat geç. Unut, ýatdan çykar. Tarih bara, öwünmek üçin näl, aglamak üçin näl, öwrenmek üçin şolaň ýalňyşyny goýbermenler. Tire taýpa urşlar, öz arasynda gok, dawalar, galmagallar. Ýüzünden gul bolup geçip ýedi ýüzler. Onuň näme bilenmek, näme belli däl. Onuň ömrü ibadat bolan näme men kimse Seljuklu olmuş bolmuş ýa-da Seljuklu bolan Seljuklu diýmek. Ol Seljukluň bir öz at takylyna. Bir näme bir at takylyna. Doğrudan Seljuklu at takylyna. Türkmenler däl. Türkmen nimedirler? Seljuk diýipdirler. Düşündiňizmi? Şoň üçin gaýrat edinde şuň wada diýende şuň sen kime gul? Sen şu adama gul. Şu adama basbarmysy? Sen näme gul?